Есть, конечно, водитель. Вон там лежит, смотри, вон там лежит еще один. Ебать, там тоже девочка. Resmi maglumatlara göre 2025-nji ýylyň 28-nji aprel güni akşam saatlarında Russiya Federasyasının Moskwa-Kazan uğurly M12 magistral ýolunda ýüze çykan agyr awtolog helakçyligi netijesinde Türkmenistanyň bir näçe watandaşynyň helak bolandygy barada habar jemgyýetçiligi ýetirildi. Ужас какой, блядь. Молодые девочки. Helakçylyga uçuran awtologda 3 tane ýaş türkmen zenanynyň bolandygy aýdylýar. Şonuň bilen birlikde hassahana ýüz tutan Tahirowa Oglunawat we Kia awtologynyň sürüjisi Hajymrat adly watandaşymyzyň ýagdaýy bolsa kanagatlanarly diýilip bellenilýär. Şaýatlaryň aýtmagyna görä, merhum zenanlar Russiya Federasyasyna zähmet migrasiýasy maksady bilen gelen diýilip çaklanylýar. Mogot vizan tayarlamak 7 günniň dowamyna amal aşyrylyp, Soňky bir näçe ýylyň dowamynda Russiýanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň Türkmenistan watandaşlaryna viza beriş ulgamynda ýeňillikler girdendigi sebäpli türkmen watandaşlarynyň şol sanda ýaş erkekleriň hem Russiýa gitmäge islegleriniň hasta artandygyny belläp geçmek isleýär. Bu ýagdaý bolsa olaryň uruş dowam edýän tebitlere iýberilmäge sezewar bolmagy iki uçsuz. Şeýle hem resmi namalarynyň möhletiniň dolmagy, polisler tarapyndan basgy çäreleriniň dowamynda olaryň saklanmak ähtimallygy hasta ýokarlanýar. Agdalmasy ajy hem bolsa ýaşaýyş durmuş şertleriniň kynlaşmagy netijesinde Türkmenistan watandaşlary şol sanda zähmet ýaşyndaky erkekler we zenanlar üçin daşary ýurtlara gidip iş tapmak soňky mümkinçilikleriň biri hökmünde garalýar. Şeýle ýagdaýda hem olaryň köpsi ýagdaýlaryň howpludygyny bilse-de, kazanç etmek maksady bilen ýurty terk edýärler. Muňa garamazdan daşary ýurtlara çykýan watandaşlaryň hukuklaryny we bähbitlerini goramak bilen bagly meselelerde degişli döwlet edaralarynyň, şol sanda daşary ýurtlardaky diplomatik wekilhanalaryň, aýratyn hem ilçihanalaryň ýeterlik derejede çäre görmeýändigi ýüze çykýar. Bu ýagdaý türkmen watandaşlarynyň beperwaçylyga sezewar bolmagyna we daşary ýurtlarda hukuk taýdan goragsyz ýagdaýda galmagyna getirýär. Netijede bolsa türkmen watandaşlary dürli ýurtlarda, dürli helakçylikli ýagdaýlarda öwedinde bolup bolmajak ýetkiler bilen ýüzbeýiz bolýarlar. Kä halatlarda bolsa daşary ýurt mazarlyklarynda ýatan türkmen watandaşlarynyň sanynyň hasta köpelmegi, häzirki wagtda dowam edýän zähmet migrasiýasynyň sosial we jemgyýetçilik taýdan ören çynlykay mesele bolup durýandygyny görkezýär.